Alo. Alo. Salom abi paskan qoğum kardeşim. Allah'ıma dönen eşvatlar razbor koltur hemmemiz marisklar hemme sanırık gelýärler. Bilýän menem mardan barjak ýanyňa konum astana kardeşim. Hanşa çarjullar görelle bara. Yok dinle hadi şu marisklar hemmesini men wara konum atyp bir-birden hemmesi radet ýerler. Şu ekiri motayda şakşany gelmeselerim var zaýlyar var otayda. Bollu kardeş sen konum oklaýda maňa. Konum Hadımköy metrobüs gele Hadımköy var hemme gelin diýip şu bir-birden wara radet otýar. Aha bollu kardeş. Hadımköy'e gelip bilýäňizmi? 2 ýardy Dogonski men wara $500 diýen Hadımköy'de men masiýan başly otaýda Dogonski bana restoran hazırlap otdy şu men onu aýtdy doten şu var. Gelin men tanan olar tanan soňlay. Bollu kardeş bollu. Adım belli awal nazar diýip belli awal adymy.